Salam meni hormatly adamlar. Garajdan baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şoň hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlarynyň ýurdumyzyň welaýetleriniň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdumyzyň baş şäherini hemem welaýetleri durmuş ykdysady taýdan ösdürmek baradaky möhüm meseleleri, mövsümden okuwçylyk işleriniň barşyny, ýazgy ekiş mövsümine hemem şanly senelere taýýarlyk görüşine garaldy. Hormat prezidentime sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň paýtagtymyzda gödekçilik edýän ornatary Durduliýewi hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gylejewi güni aragatnaşyga çagyrdy. Vice-premier Durduliýew mukaddis garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen binalaryň we deskalaryň gurulşyklarynyň depkinleriniň barşy, şeýle hem ýazgy baýak mekdebrasyny görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Aşgabat şäheriniň häkimi Gylejew paýtagtymyzda alınıp balýan işler, şeýle hem watanymyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy, şonuň ýaly paýtagtymyzyň 140 ýyllyk münasibetli çäreleri taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabatlary dinläp, şanly wakalar münasibetli açylyp ulanmagy tapşyrylmagy meýilleşdirilen deskalardaky işleri öz wagtyny we bildirilýän taraplara laýyklykda hemde ýokary hil derejesinde tamamlamagyň zerurdygyny öňsüçekdi. Hemde vice-premier we paýtagtymyzyň häkimine bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Aşgabatyň binagarlyk keşfinde iň gowy milli binagarlyk diýipleri hemde dewragat çözgütler taýdaşykly utgoşmalydyr. Türkmen paýtagtynyň ýokary derejesi gödüň tutulup, ol ähli babatda nusgalyk bolmalylar. Munyň özi aýratynda adamlaryň ýaşaş üçin oňoýly şertleriň döredilmegine degişlidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şeýle hem milli liderimiz şöhratly seneler Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy we watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli dawarlary guramak boýunça vice-premier hemde häkimi bayramçyk şäherleriniň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek boýunça birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentime de sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyna Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Geldiýewi hemde wilayatleriň häkimlerini çagyrdy. Ilki bilen Akyl vilayetiniň häkimi Gurbanow vilayetde alınıp balýan işler, hyzgysanyna bugdoýy mineral dökünleri bilen imitlendirmek, ösüş suwuny tutmak, gowy çekişine taýýarlyk görmek, daýhanlary ýokary ýylly tokumlar bilen üpçün etmek boýunça ýerine ýetirilýän agroteknik çäreler barada hatabat berdi. Göýük mi wekilleriniň ýer almanyň we soganyň bereketli hatyryny almak üçin zerur işler geçirilýär. Şeýle hem häkim şu günler gar ýagyp, suwuk howanyň gelmegi bilen miweli agaçlaryň hasyllygyny peseltmezlik üçin görülýän agroteknik çäreler mallarçy gojalyklaryna mallary kışdan dok we ýyly alyp çykmak boýunça hemme taraplaryň taýýarlyk görülenligi, şu günler bolsa dowurlardan ugluk gudalmak mögsüminiň üstünlikli dowam edýänligi barada hatabat berdi. Hatabatyň başyna şeýle hem ýazgy baýak mekdebrasyna taýýarlyk görmek boýunça ähli çäreleriň görülýänligi bellenildi. Şonuň ýaly Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda durmuş ykdysadydan ösdürmek boýunça maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasynda kesgitlenen wezipeleri öz wagtyna çözmek we meýilnamalaryň işleri ýerine ýetirmek boýunça amala aşyrylýan toplumlaryň şäherler hakkynda hatabat berildi. Şeýle hem häkim watanymyzyň mukaddis garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen binalaryň we deskalaryň gurulşyk depkinlerini artdyrmak boýunça görülýän anyk çäreler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, möhüm owagyjyk mögsümleriniň biri bolan ýa-da kişine aýratyn ünsärdi. Döwlet başlarymyz gowy çekişini ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek, şol sanyna ýerleri agroteknik kadra laýyklykda ýokary ýylly taýýarlamak hemde daýhanlary tokumlar bilen doly meçherde üpçün etmek üçin ähli çäreler görmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentime de bugdoý eklen meýdanlara ýagan garyň maýtalaryň imitlenmegi we ösüş üçin üren peýdaly bolanlygyny belläp, bugdoýa ýydyk etmek hemde bellilen agroteknik çäreleriň öz möhletine geçirilmegini üpçün etmek boýunça işleriň depkinlerini güýçlendirmegi, şeýle hem howanyň sowugy bilen baglykda agaç nakallaryna aksam ýydyk edilmegini üpçün etmegiň zerurdygy barada aýdyp, vice-premier hemde häkimi bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz bereketli hatyr almak hemde ilaty ýurdumyzda öndürilen owagyjyk ölümler bilen dol üpçün etmek üçin göýük mi wekillerine şol sanyna ýer alma we sogana ýydyk etmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Şonuň bilen birlikde döwlet başlarymyz pile öndürmek boýunça mögsüme taýýarlyk görmegiň möhümdigini aýtdy we bu babatda degişli tapşyryklar berdi.
meýdan işler bilen bir katarda hormatly prezidentimiz howanyň soğuk günlerini, vilayetin mallarçylyk hojalyklaryny, ogluk guly mewsimini guramaçykly geçirmek, şol sanyna tohum mallaryň baş sanyny artdyrmak, täze bolan gullary we köçekleri saklamak üçin şertleri üpçün etmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Döwlet başçylygynda ählilik baý ekmek dawrasynyň degişli derejede geçirilmeligi barada edip, agaç nakallarynyň zerur sanyny üpçün etmek, yerleri ekiş üçin taýýarlamak babatda degişli görkezmeler berdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga beriljek durmuş we öýrençlik maksatly deskalaryň gurulşygyny öz wagtyny tamamlamagyň mümkindigine öňe çekdi we bu babatda anyk tawşyklar berdi.